Assalamu alaykum hormat adamlar. Garaşdas, baqyýet terapiýurdumyzy, häzirki täze habarlar we xabarlar bilen tanıştıran Watan habarlar gepişimide başlaýarys. Garaşdas, baqyýet türkmenistan döwletimizi hormat bilen prezentir. Arkadaky gahryman ferdarmyň parasaat ýolbaşçylygyny alynyp barylan işler. Bir karar döwletüň täze ýyamyň kalkynçylygyndaky ornuny münaسب ýolgörelen Tutus Aidung Lovin'tas Sikleja. Ýerimerinji iýunda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow san ulgy maraqaly ministr kabinetiniň nöwetde hizmetine çyrdy. Mejlisiň gün tertibine döwlet durmuşyna değişli bir näçe meseleler girdirildi. Mejlisiň başyna uňa gatnaşyşlar, gözegçilik diýen ulgymlaryny işleň ýerine ýetirişi barada hasabatlar berdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow häzir kadamanyň talaplaryna laýyk gelen täze kanun taýdamlaryny işläp taýýarlamagy möhüm degini özüçekdi. Bu kanunlar döwletimiziň ösüş maksatlaryny beýan etmeler diýip döwlet Döwlet başlanmalary taýtdy we buwaýat netijeli işleri geçirmegi zerurdygyny bellidi. Döwlet başlanmalary statistika ulgamyny işini ýokary döwrem talaplaryna kämilleşdirmek dowam etmegi zerurdygyny bellidi. Şeýle hem baglyklapda bu ulgamy döwreweb usullaryna girizmek üçin synly tehnologiýalary ornaşdyrmak aýratyn önüsermeg möhümdigini taldy. Hormatly Prezidentimiz bilen hyzmatlaryň gürüşlerini artdyrmak we statistika häzavatlygyny döwrewebleşdirmek maksat bilen bu ýörede programma öçünçüligini ulanýjy ýeriniň kwaraýy teklibini goldap, wisa degişli geçirmek tapşırdı. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ehlatyny, senat kärhanalaryny hem durmuş maksatly dehgalary, TV gazy bilen bökdünşüde üçin etmek möhümdigini bellädi. Şoň üçin de gazy geçirji ulgamlarynyň himişi gazyly işlemegini üçin etmek zerurdur. Munyň özü TV gazy şirket tarpejileri hem da şerhi bazylary iwermäň ygtybarlygyny hasym ýokurlandyrmagy ýardam eder diýip döwlet başdyrmyz bellädi. O wiçe premiere birnäçe anyk tapşyrklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ogy hojalyk podugyny

ýaşamak tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz iki wurdymyzy dürli görnüşli önümleri öndürmäge ýöretilýän kärhanalary, şolsany bililikdäki kärhanalary döretmek üçin netijeli işleri alyp barmagy dowam etmek zerurdygyny ötüp çekdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlygymyz liftlän önümçülügi ýol goýmak hem hem degişli awatlyş bezerş işlerini amala aşyryan ýöretü kärhananyň döredilmegini möhüm bellädi. Hormatly prezidentimiz ýurdymyzy liftleri öndürýän hem olurdy. Awatlyş bezerş işlerini amal aşyryan bilelikdäki kärhananyny döretmek wara taq teklibi gollap wetse premiera bogurda degişli işler geçirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz yurdumyzyň daşary ýurtlary bilen söwda ykdysady gatnaşyklaryny ýetgiderli ösdürgänligini, bogurda geçirilen serigilenme işi hormatlagatlar özleri beýikli hyzmatdaşlaryň gerimini giňeltmäge ýardam edýändigini kanatlanma bilen berläp, Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri işi hurlar maslahatyny ýokary gurumçylykly geçirmäge tapşyrdy. Döwlet başlygymyz yurdumyzda çağılan awadan we bagtiyar

beyinnamalar we hasabatlar döwlet tarapyndan hasaba alma gurumagy we geçirmek tertibini tassyklama hakynaqy karary gol çekip onu vitse premiera sanu ulgamar qal iberdi we degişli tawşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz beýan edilen teklifleri maqullady. Himen Birleşmiş Milletler gurumasynyň Türkmenistanyň iň ýakyn hyzmatdaşlygy alparyan halkara gurumlarynyň biridigini belledi. Döwlet başlygymyz bu gurumanyň Ýewropa hemem Aziýa we umman uchun üçin ykdysady we durmuş komissiýalarynyň arasynda hyzmatdaşlyk üstünmek üçin degişli işleri dowam Prezidentiň <imly> möhümdigini bellep, Wiçe Premiere degişli taýşyryklar berdi. Prezidentimiz ýurdumyzyň raýat awiatsyzy pudagy üçin halkara derejeli hunärmenler taýýarlamak işleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini bellidi. Şu bilen yerli ýerli hunärmenler tarapyndan degişli uçurlarda barlyk gözden geçiriş işleriniň ýoly goýulmagyny gazanmak möhüm bolup durýar diýip, döwlet başlygymyz aýtdy. Bu halkara talaplaryna laýyklykda bu ýurdumda degişli işler jemlep kimmelere berkçan salyk başga awdançlygyny berkarar wotarmadan gullap etme ugruny alp baryan işlerini ulu üstünlüklere arzu etdi 22-nji iýulda türkmen halkynyň milli lideri türkmenistan halk maslahatynyň başlygy hormatly Eýil Ýaşulsy Gurbanowgul Berdimuhammedow arkada şäher öňçe iş taparyny amala aşyryp şäheri ösdürmäň nowatdaky tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilen binalaryň şekil taslamalary ulung yerleşjek ýerleriniň çygylary bilen tanıştı. Hemen bu ýerde degişli ýol başlanýan gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Gahrmanı arkadağımız Seher bilen köpetağın etegindeki acayip kuncukta yerleşen Tezi şehrin çiçeğine geldi. Türkmenistan'ın at kadının arkitektri Gahrman arkadağımız ilk bilen Tezi şehrin çiçeğine yaymalanlarla kuruluş işlerini sinledi. Hedir ki dövürde bu yerde arkadağ şehrinin kuruluşunun ikinci tapkırını alıp parlayan işler dövürüm talaplarına layık derecede devam ediyor. O oğlun depkinleri barha yukurlunya. Türkmenistan'ın prezidentinin yanına ki arkadağ şehrinin kuruluşu onca devlet komitetinin Raf Ardan şəxin quruluşunun ikincici tapına qurulma miyleştirleyn durrlu maqsatli binaalan şanı çeperçil xaali kərxanıının tayyarlanının necessary... tatlamaları ulun yerişek yerəinin çılgılari bu quruluşuq işəini uluulyan fiiştilə qşları vardı da xabatt verdi. M Bu yerde çepəş haali kərxatinin umuumu görşi 10ng üççki va dasşxi bedəng ayrat tinanıqlar qkudirli. Məli müsiyli tədi əın köptananı yaşıcılarının üüz tutmalori va xaşleri etaına buy bu yerdi xaçli kərxatsini qurrma uhh, qoncu dövlet Mevlüt qawl edildi. Türkmen gelin qeydlarının dörüdün dünyanın soğuluk ilişlerinin xalçılık sonuotun xeadir kudurda doam etdirilməgini və təzə iş orlarının dörüdülməgini məkum əkmət olur. Xalik kərxanəsi təzə şəkərin binagarlik kəşifilən bir bütə usadışı emilə getirib olu eli çəpəri zəniyələrinin zəkmətinin Türkmen xalilərinin dünyanın soğuluk qorunşunun doqolmoğunu münasib orun eyyələr. Qaqırman arqadağımız qorqozlayan tatlamalar bilən tanşıb olara bir nəçə belliklərini aytdi. Belirşəyələ bu yərdə xalik Kilisesi'nin bina edilmegini çungurmanı var. Türkmen halleri onları dokumak sunuotu asırlı raşbiliyen edip terbiye mektevidir. Bayi sunuotu'n östürülmegi kezirki dövrün mevkum vizipet hukmini kesitlenendir. Şunlun bayanlıkta halçılık sunuotu'n dovamata atarılmagi asırlan aşıp geliyen yaşı yürülgülün kezirki dövrün ruhuna kavapru vaşlıkları beslenmeni şerlerine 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 bolmak üçin derur ulun mümkinçilikler döredilmeler. Şol wagtyň özünde önümçilik toplumyna türkmen halalarynyň taryhy, ulun dokuş aýratynlyklary, renkleriniň salyşygy barada maglumatlar özüni jemleýän interaktiv enjamynyň oturdylmagy maksada laýyk bolur diýip gahrman arkadaşymyz bellidi. Onu halçylygy deýişli, ähli maglumatlar elektron görnüşde toplanmalar, gyzyklanma bilen ýani islanyk adam onuň mümkinçiliklerinden peýdalan biler ýaly şertler döredilmeler. Sonra gahrman arkadaşymyz täze şäkäriň çäklerini tanışmak meyleştirilen seylgäkin taslaması onu yerleştirmek meyleştirilen şekiller bilen tanışıp ulara bir näçe belikler aýtdy. Himem degişli dede düşlere girdi. Seylgäkin behişde bedäwlüň suw çuwdurmlary bilen utgaşyanyny bellep gahrman arkadamyz oň çäklerini adyr we oturdylmagyny, ulun her birini degişli ýazgylarda bedäwlüň taryhyny we ulun görkezini tejelerine bagyşlanan maglumatlaryň yerleştirmelerini aýtdy. Munyň özi ýurdumyzda şöhraty dünýä dolun bedäwlüri ähli halk duygusunun aydınlı şanına uğurlmöllür. Bu yerde gorkudurlayan taslamalı hatarına, arkada muzeyinin binasının şekil taslaması ve deshalın kuruluşunu ulanırmağı meyilleştirilyen bedeg tiriştelerinin görünüşleri gorkudurlaya. Gakrman arkadağımız bu yayvanlanırlan taslamalı o çatgılın hatarına, gorkudurlayan lukmançlı klaslarına, deyişli düdümlere berlin halkara guanamalarına, sertifikatlarının hemem olun xaritni şanlarının deyişli belli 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 yoqori xalqara gorkojlarning noyiq darajada yerni etirliyaning aydin sut digini bellidi. Sonra qahraman arqadamiz bu yerda Turkmanistonning prezidentining yanini aqi arqada shaharning qurilishi uchun davlat konsertining boshlig'i Urozovning himim arqada shaharning hokimi Mehmetovning qatnashmoni ish maslahatini kechirdi. Ung davomini ta'da shahar o'stirmang novatda qitabqirni anib bo'lgan ishlar shani senelari davralandirmoq bilan bog'liq meselalar aralib maslahatlashildi. Hozirgi davrda arqada shaharning qurilishining ikkinchi tabqirni bina edilecek. Uğurdaş dizhalarda öpçün edilyen mümkünçülüklü hedirki dövrün ötün talaplana layık gelme uğurunu zirur tağallalar ediliye. Gahriman arkadağımız yordumuzun ehli kuncaklarına volşiyali arkadağın şakirini yerini yetirliyen işlin durumuşa geçirliyen ekologi siyasatini dolu layik gelmeliyini binalan tatlamalar tayarlanana yerli teviq ayrı teyliklan gozumlu tutulmolunu belledi. Şunna uğurdaş yokuru yokuru mekteplarini taliplarini bayi uğurdaqi tayy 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 ýerli işçiň ulanmak möhüm bolýar. Şeýlede iş maslahatynyň dowamyna arkadan şäherine ilkinji gezek geçirilýän medeniýet hepdeleriniň ýokary gurumçylyk derejesine başlananlygy we bu şäheriniň degişli medeniýet maslahatnamasynyň taýýarlananyny gwarada hasabat berildi. Şu aýyň 29-nda arkadan şäheriniň dawralary açylanyna bir ýyl dolýa. Şu münasibetle täze şäherde degişli bayramçylyk dawralary meýilleşdirildi. Şeýlede hasabatyň çäklerini täze şäheriniň ýaşaýjy jaýlaryna ilaty goçup getirmek üçin alıp barlayan işlər var idi. Gen işlərin Türkmen xalqının milli lideri, Türkmenistan xalq məsləhətinin başlığı Qurban oğlu Berdim Xomedov tutuş yurdumuzun durmuşunun möhüm əhmiyyəti olan mədəniyyət həftəlinin yuxarı qurumuşluq dərəcəsinə keçirilmə uğrunu əhli zərur təğlilərin edilməliyini ötə çəkdi. Şol vaxtın özünə arkada şəhərin açılmasının bir illik münasibətli məyləşdirilən çərələrdə təzə şəhərin sağlamlıqla ötüşü, şəhər ilatının durmuşu bu gün çox acayiplikləri özü bəyanı tapmalar. Şu davaralan hedirki da manın ruhuna qvab derecedə davaralanlarılmağına mühkmi əkmet berilməlllər qxırman arqdamız eş tamamlab tədə şəxərin qurluşunun ikinci tapqını alınıb barlayan işlər seyinlədi arqda şəxərinin binəərlik keşinin acayib yaylalarının TV ayrı teəng ilə sağlaşmaqı mühkum talap olturya şunda şəxərin qurluşunun ikinci tapqına yerini etirən işlərdə milli binəərlik yürürgülür bilən hədir qdamanın ötün tecrivəsi utquşmollur bu olsa tədə şəxərin özdoşlü binəərlik keşinin xaım gözeg elewli bolmagyny ähmetlidir. Häzirki döwürde gahrman arkadamyň başlanjy we edigderle taýlanýan bilen binýat bolýan täze şäheriň gurulyşynyň ikinji tapgyrna alyp barýan işleň depkinleri barha ýokurlyny. Munyň özi gahrman arkadamyň başyny başlan we arkadaly gahrman ferdarymyň taýlanýan netijesinde batly depkinlerde dowam edýän giň möçürli şäher gurulyşyk binägärlik maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini alamatlandyr. Hepdäniň dowamyna kömek möhüm hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman ferdarymyň il yurt bəxviyyətli dövlət əxmətli işlərinin rövaşlan yanıqnı vatanımızın əxrəvəvətlərdə yuqor depkinlərdə öz yanıqnı əşgər etdi. Medeniyet kepçiliginin ikinci günü giyin gerimli medeni köpçülük çayarlarına bay Bu olsa milli medeniyetin, sınavatın ve edeviyatın okkullu ispögününü mökum orun eylemek bilen hiyadirki bahtiyar urun bilent ruhun ödünü cemliye. Gahrman arkadaşımızın başlangıcı bu iyilikleri tavallatı bilen binyat olan Tada şehirde geçirilen medeni tepteliğinin her bir gününün şanlı yata yahtı kalıcı pürsütleri ve fenerliğini bellemek Hepten çeklerinde başta adınlıların, yaş teatr tiyatr artistlerinin, dörücülü işgarlarının çıkışlarına mühim oran verliye. Şunlu körpü artistlerin çıkışları, kuruluyan davaraları, katnaşıcılarda yahtın çıkmacak teyatirleri Ýereliniň aýsak medeni täteläriniň ösüp gelýän ýaş nesillerin sazlaşykly ösmegi bilen baglanyşykly medeni tätelärin rowaçlyklary we täniýändigini görkezmegi bu çäreňiň tapawut tarapydyr. Ýurdumyzyň çağılar düzülik toparlarynyň gatnaşmagyny, arkadaky Bahtiyar netilleriniň adatly aýdym-sazly konsert medeni täteläriniň ikinji gününiň dowralarynyň maany mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Konsertiniň dowamyna ýaýwaýlanýan çykyşlarda yurdumyzyň baxtylar netiller hatda alada taýawutly türkmen toprağynyň göwdelikleri we bir qaraar bolan baxtylar durmuş öýet beýany tapdy. Häzirki döwürde tutuş yurdumyň howpsuz sosial zany türkmenlarning iň ketki şäherlerinde de we owalarynda da saagylar we yaşar üçin aýdym-saz hem de merkezleri, yurytýy däl-düzlük hereket edýär. Sağlıların boş vaatlarını peydalı ve qıdıqlı geçirmeklerini, olung sağlıklarını berkitmeklerini ifası uğur ediniyen durmuş maksatli defkalar iyidi giderli qorulup ulanılmağa veriliyen. Ayratiyinam sağlıların hüvüslerin nadara alınıp, durlu qorunukları özünle cemleyen medeniyet ve sunqot edaralarını üfkbeliyen yaş nesillerin sunqot dünyasini aralaşmakları, olung zihirlerinin açılmağı üçün əkli şerkler dörüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürüdürü Sağılın arasında her yıl geçirilen milli ve halkara dörüzülük beyaz teşkileri hem de festivalleri, yağış lehinlilerin başlangıçları ve olan özlerini finlamakları üçün giyin mümkünçülükleri dörü diye. Sağıları öz okuyup başarınlıklarını asmağa hüvetlendiriyor. Bu olsa gelecekki sunuğu tutatlarının hüvet edin oğrunu çungur özleştirmeklerini ayrati nehmetlidir. Arkada şehrinin şükrubası adın naki çağalar sunuğut mektevinde yurdumuzun çağalar dörüzülük toparlarının Arkadağın Bahtiyar Nesiller adlı aydın sağlı çıkışları, Bahtiyar Çağalığın vatan hükmünü ıkrar edilen Mekhrivan diyarımızda yaşlan sağlı çıkışı ötüşü vavatta verur şeritlerden dörüdülüyenlik üçün hormatlı prezidentimizde ve kakırman arkadağımızda hoşarlıklarını beyan ettiler. Yaş artistlerin coşkunlu aydınları, sağları ve tanıtları tüm ırsızlarda ulu teyatir kaldırdı. Medeni tepdelerinin çayaklarına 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 Şu edekki konsertin maksat namatına yaşların okuyup başarınıklarının dürlü oğrularını açık görkü bilen bir hatarda milli fad medeniyetimizin köpe uçgunlülüğünü beyan ediyen dürlü eterler giyredildi. Mwedi yurdumudun zihini çağalarının sunğut dünyatini xat içkin aralasyanlarının ve yaş zihinlerin xalqara giyinçliğine meşgurluğu eyi olun fad eterlerini yerine yetirmeyi okuyup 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 Hädirki çıkışlar çağılarının sunğutu olan hüvetinin yukarı doğunun növbettaki beyanı Şükür wagşy adyn naqi arkada şeýer sağalaryň gut mekdebiniň gor toparynyň <laughs> alqysnamy atly bilen turuw hawetlenen çykyşy medeniýet tepdeleriniň siyahatlaryna geçirilýän sağırlar <laughs> döredijlik toparlarynyň konsertiniň jemlenýändi bolýar. <laughs> Soňra medeniýet tepdeleriniň dawarlary arkada şeýeriniň Aman Gul Mehmedow döwlet drama teatryna dowam etdi. Bu ýerde arkada şeýer Bagtyň şeýeri atly döredijlik agsam geçirildi. Onu uh, günnö gorun bi akıllari matumulu prağiyinin azayip eterlerinin dürlü dögürler üçün bilen bilen bağlanışıklı meteliler oyuncu qıdıqlanma bildirliyen pikir alışmalar oldu. Yurdumudun bu ordu ulu tezrivi toplan fiyat saatlerini, yazı sahirleri, dörücülü iskarilerini ve seper dörücülü ve gol veren yağ bir yere cemlen bu duusuk tezribe alışmağı ve dörücülü iskarilerinin hünar derecesini yokorlanırmağı gönüktürlülü medeni çarağı Ödünün dünya nusqoluk döredijiligi arqali türkmen xalqının köp asırlıq pehem payqatını, şahirana dilinin gözülligini, her bir insanın qalbına singen qimmatlıqları vaqt eden maqtum olup edebi mirasi varadaqı meseleler bu yerdə gəsirlən duşuğun əsası mövzuğuna urulu. Adamlarning medeni va ruhi genzi xazinasini ayg'irt uli qo'shon qo'shon turkmen xalqining buyuk sahirini va aqllarini butun dunyoda uli hurmat Dünyanın dürlü yurtlarını beyk sözü sadının doğulun önünün 300 yıllık münasibetli giyin ve çörlü davaraların kurulmağı mün aydın suğutnamasıdır. Edebiyatçı alımların iyiliklerini tağırlatı neticesinde Türkmen halkının beyk şahiri mahtumulu prağiyinin dünya nuskoluk eserlerinin ılmı esası ögrünülmüğü, onung şahiranı miratının bakatına yetip bolmocuk ekmiyetini açıp görküdiyyə. Dürüzülük awsamna gatnaşyzlar milli medeniýetimiziň, sunugatymyzyň we edebiýatymyzyň içki nägrelülmegi. Bu urlaryň dünýäde giňden wagt edilmegi we wagtda ýygdyry tagalla edýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka Dağymyda we hormat prezidentimizde hoşallyklaryny beýan etdiler. Belenisi Ali Arka Dağyl Gahrman terdarymyzyň başdanlygyny berkarar döwletiň täze ýaýamynyň galkynçy döwründe medeniýet işgärleriniň, sunugat ustalarynyň we ýazgylaryň dürüzülükli hemde netijeli rahmet çekmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle de bu ýerde watan söýgüi, türkmen toprağynyň gödürlügi, döwlet başgormudyň ýolbaşçylygyna durmuşa geçirilen dögrü we özgertmeler barada aýça ahyran eferler hem de beg sahirin goşgylary okuldy. Belind ruhy we senin aýdym-sanatly çykyşlar bilen goşguly dogam eden döre özlük düwüşi, yurdumyzda söz we sanatlygyň barha kämilleşme ornuny ýygyndyr taýlan edilýändigini yani Medeni tepdelerinin ikinci gönlünün çareleri Aman Gül Mehmet Fadınak Dövlü Drama Teatrına kurulun giyinlerimli konsert tülen cemlerini. Bayramsil konserdine yurdumudun gül ayetlerinin şeyli de Arkada ve Aşkava şehirlerinin medeni temde sunu odu suatları katnaştılar. Munga ödü yurdumudu hormatlı prezidentimidin yol vasilagini durmuşa geçirliyan atarlı işleri. Yurdumudun avadanlçalagini berk edilmegi, halkımudun bahtiyar durmusunun üpsun edilmegi uru edilmegi uru edilmegi uru edilmegi uru edilmegi edebi tadı kompozisiya bilen başlanan konsertde yerine yetirilen çıkışlar yurdumuzun saadaşqlı ötüşünün halkımızın baqtiyar durmuşunun vaqf bolup yanglandı. Bilen owada we senin aydın saadların joşqunu tanfer bilen qoşmagı we konsertde qatnaşdylarda yatan çıqmazyq täsirleri galdırdı. Häzirki döwürde yurdumuzda halkımızın ruhu dünyasynyň baýlaşmagy, milli medeniýetiň we sungudyň ösdürilmegi we bu urdu halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegi bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň Bu wursa wasun wad saatinin kamillik derejesinin yoqorlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Medeniýet we sanat dogry -dü oýunça dürli bäze teşkilatlaryň geçirilmegi, sanly fenerleriň hormatyny, döwlet konsertleriniň gurulmagy, ýaş dehinleriň täze netleriniň -nə döremegini, sanat saatlarynyň döredýän eserleriniň kamillik derejesinin yoqorlanmagyny şertlendirýär. Yurdumyň dürli künjeklerini ähli zerur şertleri özünde jemleýän medeniýet merkezleriniň ýörüýtü sanat mekdepleriniň konsert -əkdə meýdançalarynyň döredilmegi milli sanatyň ösüşiniň täze derejesine çykmagynda -ədə ähmiýetlidir. Berqarar döwletim täze ýa-menen qalqynýan döwründe türkmen halkynyň milli medeniýeti we sungaty halkara giňişliginde münasib ornuny eleýär. Dünyanyň dürli ýurtlarynda Türkmenistanyň medeniýet günlerini geçirilmegi türkmen halkynyň milli täbperlerini we özboluşly sungatyny wagyt edilmeginde aýry täsirli dir. Medeni täptelikniň çäklerni gurulan konserde gatnaşyjylar özleriniň belent owazlary bilen hormatly Prezidentimiň we gaqharyman arkadağymyň bolan hoşallyklaryny beýan etdiler. Konsertiniň dowamyny häzirki daman estrada aýdymlaryna we nusgaw eterlere giň Bolong sahadanlary we tanslaryň faktor toparlaryň goşulmagy konserting täsirini artyrdi. Tomuş sulong sowuqynly el çarpysmalary başda da nälering çygyşlaryna berilen ýokur bahasyok munda kabul edildi. Köp eteginnäki azay konkjekte ýerleşýän arkada şeherine geçirilýän medine tipdeleňiň her wür gününiň saatlýykly porzodlary bütin ýanynyňy bellilemek gerek. Konsertde çykyş eden surodlaryň aydym sahadary täze şeheriniň ýaýatyny we onuň Konserde gatnaşyjylar häzirki döwürde geçirilýän döwrlaryň ýokur gurymyçlyk derejesini üçin dileýändigi. Olarda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagynda möhüm ähmiýeti bolan medeni şaýrlaryň ägirt uly ähmiýetiniň baradaky üçin hormatly Prezidentime, bu gahryman arhadygymda alqyş sözlerini beýan edýär. Bu bolsa baxtiýary ýelimiň mehrwan watanymda bolan ahyly halk duýgusynyň aýdyml şahyrydyr. Aýdym şahatlarynda arkadag şehriniň gözelliginiň, ýurdumyzyň awadançylygynyň we gozel tebigatymyň watsip Muğady ýurdumundan durmuşunda möhüm ähmiýeti bolan sanly ahalaryň münafip derejede dawralandyrylandygyndan gürkütýär, hakykatdir. Aghly berligi, bitä ölügi we bilelikdäki asyl taýdanlar, waspediýan çykyşlar kalplary zowşturdy. Konserde gatnaşyjylar tansoporlaryň çykyşlary bilen qoşguly dogamdan aýdym sahalarynyň täsirini hoşalyp bildirdiler. Sunody sanatlaryň azayyp çykyşlaryň belentliklerini tarap edip we ady bilen ynamlýk adam urýan ýurdumundan ösüşçüleriniň merdana halgymyň gadyny, zähmet ýeňişleriniň Nouran şähärde geçerliän medeniýet hepdeligi uly joşgun bilen dogam edi. <laughs> Ýurduňyň çäklerni we dünýä ýurtlaryny Mahtumuly Pragynyň doglan gününi 300 ýyl mynatebetli durli şaýrlaryň geçirilmegi dowam edýär. 2024-nji ýylyň PXM paygas "Umany Mahtumuly Prag" diýlip aglan dermegi. Şerde beýik türkmen şahyr we aqlalary Mahtumuly Pragynyň doglan gününi 300 ýyl mynatebetli Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Frankfurt şäheriniň alymy maslahat hormatly prezidenti bilen TV ni şaýrlaryny we Mahtumuly nemes diline terjime edilen kitabynyň tanıştırış davrası geçirildi. Davarlı çeyrenin işine Germanya'nın resmi vokilleri, bu yerdeki hareket edeyen diplomatik vokil hanelerin yol başları diplomatik korpusun vokilleri, yerli iş avulları, Türkmenistan'ın ilimler akademiyatının matumlu adını nakit dil, edeviyat ve milli kol yadmalar institutunun yol başlarının nakit, yurdumunun vokiliyeti. Şeride Germanya'da bilim aliyyan Masalatda çıkı denler Beyik Turkman Şahirinin akıllarının ömür dörücülüğü bugün yurdumuzda Şahirin dörücülüğünü evi deyiliştirmekte alınıp parlayan işler vardı giyinişen görün merli. Masalatın devamını Turkman Bağışçılar Topor tarafından akıllar Şahirin koşkularını dördülün aydımların yerine yetirilmeli, dinleyiciler tarafından gızgın karşılandı. Döwüşükde meden insan perwer ugurlardy iki tarap bilen gatnaşyklar ösdürmäň ugurlary. Şolsaňa Frankfurt şäherine ýurdumyň durly meden şäherleriniň gurulmagynyň mümkinçilikleri aralyk maslahatlaşyldy. Şelde türkmen tarapy şu ýylyň pehim paýhas ummany maýtmuly prag diýilip aglandylmagy we beýik türkmen şäher we aqyllary maýtmuly pragynyň dowlugynyň 3 ýyly ýyly munasibetde ýurdumyňda geçirilen halkara şäherler bardy, giňden gurulmaly. Taraplar hyzmatdaşlygy mundan beýle gämşuňlaşdyrma gyzyklanma bildirdiler. Şunun bilen maalıkta, Germaniyel vokiller yurdumuzda geçirilecek meden ınsan perver uğurlarda ve beylik uğurlarda geçirilecek halkari ehmiyetli çaylarının işine katlaşmağa çağırlı. Davranın çayaklarını hormatlı prezident bıdın ve kakırman arkadağın Şeride akıllar şahirmad mağtumulu prağiyinin neşerlerinin fergisi uğurlu ve şol neşerlerin dürlü dillerdeak tercimeleri giyin okucuları yetirli. Güneşli diyarımızın bilint başlı dağları, çeşmedir çayları, tolkunlap mevzuryan deniz deryaları, ösümlük ve hayvanat dünyasına bay, sehradır dereleri, Türkmen TV gatının acayip öz vorslu keşfini mele getiriyan. Ýene-de Watanymyzda Darskul şewi TV gatyny içlerinde gödürliklärini gorap saklamak, ekologiýa awadanşylygyny öçünetmek maksady bilen arkadaky Akhramanter darmynyň parasatly başgaşdyrlygyny, ýurdunyň ekologiýa ulgymyny qadylasdyrmakda syp ýaýhmetli wajyp meseleler esasy ünser merkezinde durýar. Hayvanat we özümlük dünyasynyň köp türlüligi, öz wurşly owadan tebigaty bilen tapawutdan, ýani ýurdumyň günnögör gulaýatynda ýerleşýän gozoman köýtün nagy, fiýahatçylarda, alimlarda we tebigaty öwrenjilerde uly gyzyklanma döredýän gözellikleriň hemde täzeinlikleriň azaýyp mehgenidir. Köýtün nagy täzein gaýtalanmazak tebigatyny, daha gözelliklerini, özümlük we hayvanat dünýäsini goýrap saklamak, ekologiýa ulgamly dikeltmek maksady bilen köýtün nagy Goroxanang fevitun özümlük we hayvanat dünýäsiniň ferik görünüşlerini gorap saklamaklaryny uly orny bolup, olary öwrenmek boýunça alimler tarapyndan ýetgiderli işler alınıp barlýar. Goroxanang işgärleri tarapyndan daha täbigatyna mahsus agaçlar der garmy agaçlar goroxanany çäklerini köpertmekde we ösdürip ýetirmekde de netijeli işler durmuşa geçirilýär. Dura thuulu cismelere taadhin ummor <laughs> dere saaglou gui, durlu gorns daaki, mühim mühüm olmi aqmiyeti wolon guwoklor, bai öthümlük dünyati bilen bedelen gudiyetmed giyngisliklar, <laughs> arsa tokoyluklori, teviigatın azayip faadlasigini emele getiriyya. Koytun naang biyadurlulului 1.171 gornusdun uvarat olup olordun 988 gornusdun uvarat olup olordun 9.7 gornusdun uvarat olup Bu yerde duş gelýän ösümlikleriň agla wasy dermanlyk häsiýetli bolup gahrman arkadaşymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atli ilmi ensiklopediýa kitaplaryna özüniň ajaýyp beýany tapýar. Deňiz derejesinden 3139 metr belentlikde ýerleşýän Aýrwawy belentligi Gorohanaň merkezi bölegine ýerleşýär. Köýtünäň iň wür täzeýin birim biri Hozoýpil owasynyň goýunnaky dinozawrlaryň ayağı izlerini saklanyp galan belentlikleridir. Bu yer dağ gerisinde yerleşip endigan qaydayan yapqıt görünüşünü 500 metr töwörügü meydan tutýa. Bu täsin yapqıdyň iýini 200 metrden gowrakdyr. Alimlik berýän maglumatlaryna görä bu epet gadym zannarlaryň ýyllarynyň ýaşy 140 million ýyl töwörügüdür. Täsin täwigi yapqıtda durly ululukdaky ýyllaryň 2.5 million goýunyň bolmagy dinozawrlaryň birnäçe görünüşleriniň şu töwöröklerde mesken tutanlygyny habar berýär. Köýtünnäge ödünin ödünligi bilen deňsi taýyhy qırqyz ummor dere daray dere tutly depe arnaq toqoylygy köýtün köli ýaly täzin tewi gadygärlikler bilen meşhurdyr. Ödüne sekizi ütköşük dağ dereleri hem de zülgölör ötümlük dünyası bilen bir khatarda hayvanat dünyasının vekillerine de baydır. Köytün nağının esası tətinlikleri qarlı qoğuklar ulğumuna cemlenenler. Hələrki dördü qoğukları ılmı taydan iskin öğrenmək maqsadı bilen iyi derli işler alınıp Tibetde 60-a goly ululyk geçeli goguklar bolup, olerden 6-ty tebigy yadygarlyklar hökmini iqrar edilenler. Bu goguklar özleriniň ilmi gözellik sihatçylyk gymmatlyklary boýunça örän ähmiýetlidir. Sol goguklaryň ählihem garlyk owazyny gunnoğorny, köýtünnä gersiniň demir garlyk engidini, deňiz derejesinden 650-850 metr aralykda ýerleşýär. Goguklaryň häzirki döwürde giňden öwredileni hem-de iň ulusu öwrüne çekizi täsirlikleri bilen köplüri hayran goýan gapgotun gogugdur. oň umumy uzunlygy 56 kilometrden hem geçýär. Gorohananyň işgärleri işlemek, wäkme çekmek, täwigaty barha gözellüşdirmek, ilmi nuqtaý nazardan giňden öwrenmek üçin ol mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýmyda, arkadaýly gahrman terdarmyda hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly <laughs> leşer, häzir wagtda gepleşimizde hepden dowamly garaşylýan howa barady, ýurdumyzyň gidermetrologiýa barady, gullu tarapyndan taýýarlanan maglumaty sizin dikkatiňizi ýetirýär. Salam aylyk edi deýilýär, hormat edýilýär. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly sene namasynyň ary dogry dowam edýär. Mähriban adamlar geliň bolsa 24-ndan iýun aýynyň 30-na çenli hepdaň dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumat bilen tanşylalym. Ýani geljek hepdaň we ahyryna ýurdumyzyň howa akymynyň netijesinde ahal, Marwale wak walaiklarna aadkem yaxshin yamagana. Shela da hoa anang ijewinke temperaturlarna ekdana ikinci yaramana aadkem yukorlan mana arashilya. Haas daqeghe. Yurdumuzun barqan walaiklarna aadkem bulutli. Ebtanin aakhirna uitkaab turyan bulutlu hoa wal. Aadkem yaxshin yagar. Demirad kuna tardan tiyelig 17 metra etiyan shimal onsmoyna. Hemda hoa anang temperaturasnyan. Gecelerine 20-26 gradusan,

Gün ýazarly 32-37 gradus bolsa, 40 gradus saçyny ysdyp almagyna garaşylýa. Ýurdumyz maraw laýtyny atkam rutly, gapdan başyny ütgäp turan rutly howa bolup, atkam ýagşy ýagyr. Tebarat kunatlardan tele skontda 13-den 14-19 metr ýetýän şimalyňyz boýly, hem-de howanyň temperaturasyny Gecelerine 20-25 gradusun, 28 gradusun, mayıl, gün yazarına 33 38 gradusun,

Diyarımız daşo dugul aytyna atkam notle yetdan ahyryna ütkap turan bulutlu hawa bol. Günor togun ordan de maraz kunatlary ogrun etke diyen tezis kontta tekir onuşdan 12-17 metre etyan şimalyk boyuna hem de hawa temperaturasynyň gejerini 19-24 gradusyn 20 gradus üçin mayl günezarny 32-30 gradusyn 41 gradus üçin asyl manaraşly. Paýtasy maşgabatda atkam rutly

mehrwan adamlar siz iýun ayyny 24-nden iýun ayyny 30-na çenli hepdaň dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşýan howa maglumat bilen tanşýarlaryňyz. Edit watanlar, Tomas Pastyrna howanyň ýa-da pasla gora geýinmegi we günüň gün şohlasyndan gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik Arasatçılık tertip düzgünlerini berjai etmengi